Ikilenji jelese dersi Sehihi Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Musulman doganlarym Peygamber Huda aleyhisselamyň mübarek keplerini eşitmeden çirim otys. Muny bir nahaýat edep bilen, ihtiram bilen eşitmeklik. We şu muallemi rastine beşeriýetiň keplerini awize guş edip-de şuňa hakyky fikren, kalben, ruhen, jismen şuny öz wujudymyza getirmeklige zähmet çekmeli. Has bir edep bilen Selefi Salih Pygamber Huda aleyhisselamyň hadislerini eşidenlerinde nahaýat şony bir azamatlap eşiderlemişdik olar. Imam Malik rahmetullahi aleyh bir tarap hadis aýdyp durka Mekke-i Mükerreme arkasyny berip hadis aýdyp oturanmyş Pygamber Huda aleyhisselamyň. Soň şol Imam Darul Hicre Hadys aýdyp durka ýüzi gözi üýtgeýär diýýär. Ýöne gymyldanak ýani. Reňk gyzaryp, saralyp, reňk üýtgeýär diýýär ýüzi gözi. Oturarly geň galypdyr. Näme bolýarka mama diýip. Tanahaýtan hadys okyp dur, şu oturan ýerinden gymyldanak diýýär. Nihaýatdan otam hadys sökenini soram, Hum aýtdy diýýär, men arkamy gözden biraz dişleýär diýipdir. Görse näçe ýerinden agrap türkmen içýän diýämi? Näçe ýerinden çakypdyr diýýär. Şol Pygamber Huda aleyhisselamyň mübarek hadysini eşitmeklikde şo gadar şol azamatlapdyr. Ki şol oturan ýerinden gymyldamajak bolýar. Şol sahabe-i kiram radıyallahu anhum da şuporun müşrikler. Peygamber Huda aleyhisselamyň ýaranlary şu gadar bir peygamberiň azamaty, muhabbeti, jelaleti şolaryň ýüreklerine oturypdyr. Ki enneme ala ruusimut tayr gelýär hadisde. Şu depelerinde kuş daba ýaly diýär. Gymyldamanjak Pygamber Hudaý aleyhisselamyň ýanynda oturarlarmyşdyk. On bize de laýyk şi. Keşi başda ders hadis başlanda ýa haýsy bir zat başlanda şu dozanu oturyp da şunu başlamak. O soňra ýadaňda halanjyran oturmak. Gawdany bir etmeýänden günäkärçilik ýok. Ýene juzwy adap şi. Hatda hadysyň hakynda şu Pygamber Hudaýyň özünden eşidýän ýalak edip şu suratyny şol adamatlap insan häketse şol kän täsir öz wujudyna geljek. Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh ştada Abwabu zuhud diýip bap baglapdyr. Zuhud diýdigi terku ma la yenfa'u fil ahire diýilýär. Ýani ahyradyňa peýda zat, peýdasy ýok zady terk etmeklige diýilýär. Pygamber Huda aleyhisselam şol ugurda nagadar öz ummatyny rahnamaýlyk edipdir. Zuhud diýdigi ahyradyňa peýda bermeýän zatlary terk etmekdir. Ol bir zat ki seň şu dünýäňe, diniňe peýda berýän zat bolsa, ol üçin juzwe din bolýar. Sen şu hesap et, bir däne jawan oglan öýlenjek diýip Türkiýä gitse, nikah etmeli, öz bir effete pak damany saklamaklyga bir halal zawja gerek. Gidip şol şo tada namazy jaýynda, namaz jamaat bolsa, o da jaýynda Şo tada şol fakat işläp ýa nikah etjek diýip. Şol ýani şoň durşy şo ibadat şo. Hazreti Musa aleyhisselam wagty ki gelýä Firawunyň elinden gaçyp gaýtýa Şoýb aleyhisselamyň gelipdi Medýene gelýä jaýlaşýa. Osam nihaýatan gelipdi öýüne baranda Şoň iki gyzyndan bir gyzyny nika edip almaly bolýar. Mähriye näme? 8 ila 10 ýyl goýun bakmak. Tahaýtan özi 10 ýyl kamyllap, fakat bir nikadan çirim, bir Hudaýyň pygamberi 10 ýyllap goýun bakypdyr. Fakat effede pak damanyň gyýmaty şi. Otam aýtjak bolýanym, ol bir zat ikiden ahyratyňa peýda berýär şo jözbedin. Emma bu tada Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh ştada Ebwabu Zuhd diýip hadis getiripdir. Ol bir zatlar ki. Ahyretde peýdasy ýok, şu zatlary terk etmeklik gerek. Olam inşallah men başardygyma görä wagt boldugyndan hadisleri ýeke-ýeke aýdyp, Allahdan towfik bereninden ulamalaň açyklaýşy ýalak inşallah men aýdyp bereýin sizlere. An Ibn Abbas radiyallahu anhu kal Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiziň kebş Ni'metan iki däne nygmat bar. Ni'metani magbunun fihima kesirun minen nas Es-sihhatu vel ferag diýipdir. Iki nygmat bar. Köp adamlar şoň gadryny bilenok. Magbunun fihima hasarat şonda zyýan ýani wagtyny bihut geçirýär, dogry istifade edenak. Iki däne nygmat bar. Köp adam şonda özüni zyýanokly ogly. Birinem es-sihha saglyk. Saglykda şol öz bilmeýän zadyny öwrenmeklige, awal geçiren namaz bolsa ony barahym jobran etmeklige we şoňa meňzeş gowy zatlary sarp etmeklik diýen ýaňa biderek zatlara wagtyny bihut tükäniň ugrunda ýene bir zadyň ugrunda wagtyny boş geçirýär. Adamlaryň köpüsi şuň hakynda Näme? Magbun, ýagny şikest horde, zyýan çekil. Şu bir zat eke, Pygamberimiz şu başyny aýdypdyr eme şu göýä ki şu zamany görüp aýdyp duran ýaly. Şu wagt biziň öz Kümüşdepemizde sen seretseň, ýa başga şäherlerde görseň, şu saglyk ba, emma şundan bir hiç onman isbat etýän beter az ýany. Pygamber şu aýtýan kepşe bolsa, kesirun minen nas, köp adamlar şuň hakynda özüni zyýanokly boldy. Saglyk, ortadan saat dokuza çelim, ona çelim, on bire çelim, on ikä çelim o tükände bihut gürrüň bilen otyr. Eger otursaň, diniň gürrüň bolsa. Eger otursaň bir dünýäň bir dini degişikli bir meşweresi bolsa. Eger otursaň bir uruş bolupdyr, aran ýaraşdyrmak bolsa. Eger otursaň bir emr maruf nehy münker bolsa. Ondaki bir hemmesi peýdaly zat. Emma ştada şol bihut wagty geçirmeklik ýasydan soňra. Bihuda bijihet. Şoňa hadisde Pygamber Hudaýdan bir at beripdir. Eger ady ýadyma düşse, haçan ýadyňa düşýär şoň ady? Ýasydan soňra bihut oturmaklyga. Pygamber Hudaýdan şony nähi edipdir. Ýasydan soňra Eger haýsy bir seň bir peýdaly din dünýäň iş bolsa, oturmaklyk. Berekella. Semer diýerler oňa. Ýasydan soňra semer pygamber ýok diýipdir. Semer diýen näme? Bihut gürrüň edip oturmaklyk. Otam şu taýdan şuny Ne şu pygamberden eşitdiň mi şuny? Pygamberden eşitdiň. Ha pygamber aýtdyr. Bir aýdyp dur ýene muny. Başga bir adam kefde pygamberiň kefi bihut ýasydan soňra oturmaklyk. Pygamber şuny günä diýipdir. Ýa ertir namazdan soňra ýatmaklyk ryzkyň paýlanýan wagty günä diýipdirler ulamalar. Ertir namazdan soňra sen hop bir derýadan gelipdirsiň, randy ýetip gelipdirsiň, özüni saklap bilmediň, oturan da ýatyň. Ha, namaza da bar hem ýykylyp barýarsyň. Hop onda bir ýatsaň, bir uzur bolýar. Emma sen şuny özüň atdy suratynda atdy, ertir namazdan ýatmaklyk günä We ryzkyň paýlanýan wagty ynsana zyýan gelýär. Pes şu iki däne ne'met, biri saglyk, o biri näme wal ferag diýýär. Faryg. Ýani bir adam bar, saglygy bar, feragat ýok ýöne. Sag, jany sag, oglan meriz. Jany sag, dogan gardaşyň arasynda musibat düşüpdir, oňa meşgul. Jany sag, başga bir oglan uşagynyň biri birini kakdyrypdyr, bir zat edipdir, zor şoň işiniň yzynda. Jan sag, faryg dä ýöne. Onuň üçin ikide eger bileje üýşse bar-a, ol okan bir nygmat. Şo saglygyňda gadyryny bilmeklik gerek. We faryg bolup dursuň. Elhamdülillah, başga bir meşgulyýet ýok. Şuň gadyryny bilip duran musulman dogan istifade etmeklik gerek. Ikilenji hadise baraýly. Haddesena Beşir ibn Hilal as-Sawafi. Haddesena Ja'far ibn Suleýman an Ebi Taryk an Hasani an Ebi Hindin an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz şey diýip aýtdyr. Toruq edipdir. Men ya'khud anni haulal kelimat. Men bu närseni kim aýtjak? Kim şu kepleri menden aljak diýipdir. Ama alypda näme etsin? Fe ya'malu bihinne özi şoňa amal etsin. Ew yuallimu men ya'lam ya'malu bihinne ýa bir etjek adama şony öwretsin. Men bir närseni kep aýtjak, kim şu kepleri menden aljak diýip aýtdy. Ebu Hureyre radıyallahu anhu bir näçe ýyl öz pygamberiň ýanyna gezipdir. Emma aç da bolsa, dok da bolsa pygamberiň ýanyna hiç wagt aýrylmapdyr. Şo taýdan beter kän hadis şu sahaba rowaýat edipdir. 5700 bir zat hadis rowaýat etdi Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh. Şonda kultu ene ya Resulallah diýdi. Ya Resulallah men teýýar şoňa diýipdir. Sen şu gepleri maňa aýt, özümde amal etme bolsam, başga bir amal etjek adamy öwretmeli bolsam, men şoňa teýýar diýipdir. Fe ahada biyedi. Onşa meň elimden tutdy diýýär. Bäzen hadisler bar. Ahdul yedi bil yed. Şiýani muhaddisler Pygamber Hudaýsalamyň bäzen hadislerini ki pygamber bir halat bilen aýdypdyr da şony. Ohm şony eýni aýdanda şu halat bilen aýtýarlar. Şu elinden tutýar gapdaldaky. Pygamber şu elinden tutdy diýýär, şeýt diýip aýtdy diýýär. Ohm da pygamber Hudaýsalam da sahabaň elinden tutýar, fa akada biyedi, men elimden tutdy diýýär. Aýtdy diýýär, faad hawa faadda khamsan. Bäş zady sanady diýýär. Bäş zat sanady, keten şu bäş zady menden tut-da gaýym bol şuňa. Bu fikir edýär, şu zada näme bir namaz-da buýurjagmyka? Amal etsin şoňa diýipdir-de, bilýäňmi? Ýa bir amal etjege öwretsin. Namaz, namaz ki jaýynda emma pygamber başda başga bir zady buýurýar. Näme diýýär? Awalky gürrüň şi, ki ittakil maharim tekun a'budan nas. Allah Taalaň etme diýen zatlaryndan göwräňi çek, abetterine bende bolarsyň diýýär. Türkmenler sofy diýýär, beter sofy bolarsyň diýip bar. Wada kän namaz oky diýmez şoňa. Kän arada tutsaň, kän zikr etseň, kän tilawat etseň, kän sadaka berseň ýok. Ittakil maharim. Allah Taala men eden zatlary bar. Kuranda Allah tebarek we taala şu ahkamatyny aýtýar-da. Talagyň meselesini aýtýar, mirasyň meselesini aýtýar. Saňa diýsem, haýzyň meselesini aýtýar. Şol haýzda hamana şol zenanda aýbaş gelende hop golaýlaşmaly ýeri bar. Golaýlaşmaly bolsa balagynyň daşyndan başdan şerigatda şerim ýok, dyzynyň eteginden ta göbegine çenli içerden beýiç ony hasa etmeli däl. Oşda da etmeli zatlar bar. Otam şol etmelileriň yzynda Hudaý Teala näme diýýär? Tilke hududullahi fela taqrabuha. Bazen ýerde şeýle gelýär. Tilke hududullah, şu Allah Teala'nyň goýan hududy, gawanini fela taqrabuha. Şuňa ýakynlamaň diýipdir. Etmäň diýmändir Hudaý Teala. Ýakynlamaň, şony ýakynlasaň başyna barýar adam günäkärçiligiň. Tilke hududullahi yubayyinuha liqawmin ya'lemun. We men ýeteadde hududallah her kim Allanyň gawanyny döwse, etmeli diýen zatdan etse, şolar näme? Şolar zalym diýýär Hudaý Taala. Pygamberimiz de şoň mebnasy bilen ştada Ittakil meharim Allah Taalaň etme diýen zatlaryndan gaç, halafy sünnet zatlardan gaç, sen abudan nas, aňyrbaş abyt bende bolarsyň diýip. Näme diýip? Şu etmeli zatlardan gaçaňda sen beter Hudaýa ýakynlaýarsyň. Ýogsam zahyr görnüşde sen togap gazanyp Hudaýa ýakynlamaly. Ýok, bu taýda diýipdir pygamberimiz, şu etme diýlen zatdan gaçsaň, sen beter Hudaýa ýakyn bende bolýaň. O sadaja belli gürrüň-da. Sen şu wagt oglangyşaňma özüň, sen şoňa bar ahym, on zat et diýipdirsiň, palan zat edama diýipdirsiň. Sen şu onuň dokuzysyny edip ýe. Et diýen zatlaryňdan ondan dokuzyny edip ýa, onuň bäşini edipdir. Ýa onuň onsuny edipdir. Emma şu etme diýen zadyňda edipdir. Sen şu onuň sen näme diýen gaty galan gurun çekýän. Sen näme üçin etdiň? Bu et diýen zady edip berdi agşam. Sen şu etme diýip aýdamaň saňa. Şu taýda şoň nardalygy bar diýýän. Bärde et diýipdir sen şu wagt hop etmäniň bilen ne bar ahym bir beter bir täkid etmedik bolsaň. Hudaý tebarek we taala şu Kuranda, sünnetde et diýen zatlar kän ýöne şuň hemmesi hetmin etmeliler ne? Mustahabbat diýip bir gürrüň bar. Etseň sogap etmäniň günäsi ýok. Nägadar sünnetli bar, bar belli-belli jaýlary bar. Hemişe edip bermeli diýen gürrüň ýok. Meswak ýaly hamana. Emma şu etme diýen zadyndan gaçmakda näme bar? Şoň aýdanyna gulak asmaklyk bar. Et diýen zadyny etmeli, hasan has musulman dogan etme diýlen zatlardan göwräňi çekmeli. Oň şoňa näme gerek bilýäňmi? Şoňa elim gerek. Etme diýlen zatda etmejek bolsaň elim gerek. Şoň nägadar günäler bar biziň aramyzda mütässifana. Aşkara bolup dur ýani. Aşkar. Men dogry Kuranyň öz terjimesine geliyor. Bir näme mährem namährem. Biziň aramyzda atly musulman dogan şi, şi olakan günäkärçilik, haram zat şi. Şundan gaty göwräňi çekmeli. Şi, şu gün edaraya barga baramda o taýda bir soraýar da şu fakat şu etmeli, etmeli zatda eken, biz haçan saklanyp gezmeli diýär da. Haçan saklanyp gezmeli biz diýär. Men diýdim sen saklanman gel, halan iş edip gel, sen näme bolarsyň diýdim. Şerigat ki saňa saklanmaly diýipdir. Sen hefazatyny jem etdir da şony. Sen et, sen saklanmaly ýerlerden saklanma sen. Halan iş etdege sen näme bolarsyň? Hiç zat bolmarsyň. Müň bir däne günäň başyna bararsyň. Müň bir däne biýabraýçylygyň başyna bararsyň. Hem özüň bararsyň, hem hanabadan eltersiň. Sen şu mährem, namährem meseläni Allah tebarek we taala Kuranyň terjimesine getiripdir. Şu mesele eger raýat edilmese musulman dogan şuň yzynda aňyrda pişamatlar bar, şuň peslerzeleri bar, yzynda marahym şuň marahym öz ne yzyna çekip getirýän zatlar bar. Şular hotba-hot marahym zendigide başyňa gelýär. Oň şu meselem bar ha, beter raýat etmeli, bajaň heleý bilen bile oturyşmak, bajaň gyz bilen rahat bolup oturyşmak, ýa bileje çykanyň bar, Bileje ämmäň gyzlary bar, doktor ämweleň bar, doktor halalaň bar, doktor daýylaň bar. Şu musulmanlaryň dogruja namährem şular. Şular bilen rahat bolmaklyk, şular bilen ýüzbe-ýüz gepleşmeklik şol Hudaý ki ýürekleri ýaradypdyr, şol Hudaý Tagalaň hokmy şi. Keşitada we iza sa'altumuhunna mata'a Pygamberiň zenanalaryndan bir zat sorasaňyz, fes'eluhunne min wara'i hijab, perdäň yzyndan soramaly diýipdir. Pygamberiň zenanalary öwliýa-Allah, sahabalar-da öwliýa-Allah, iki tarapda şu form öwliýa-Allah, ýene arada perde bolmaly diýip Hudaý Taala. Näme diýip? Zalikum atharu li kulubikum we kulubihin. Siziň-de ýürekleriňiz şu arassarak, Olaň-da ýürekleri şarasrak diýýär. Şi wesweseden, zatdan ynsan saklaýar. Şaýat sen indi musulman gaýym bolduň, özüň durduň. Emma Kuranyň hukmy jama külli. Kuranda bir zat beter möhüm Hudaý tebarek we taala Kuranda zina etme diýmäpdir. Wala taqrabu zina. Zina ýakynlama diýipdir, bilýäňmi? Oşa ýakynlatýan zatlar bar. Şondan göwräni çekmeli, ebedin başda musulman. Ittakil maharim pygamberiň aýdanyna baraýly. Takun a'budan nas, aňyrbaş abyt bende bolarsyň. Wardi bima kasamallahu lek. Allah Taalanyň saňa bir taksim edip seni bir mezende baý edipdir, bir mezende hulasa günäňşin geçer edipdir. Saňa bir mugdary özünden beripdir da. Şoňa razy bol. Takun agnan nas. Sen näme bolarsyň? Aňyrbaş adamdan baý bolarsyň. Bolup berşiňe razy-da sen näme? Hiç kime hantamaçylygyň ýok, Hudaýa şükür diýip gepýäň. Senden baý adam ýok-da. Senden baý adam ýok. Wa ahsin ila jarika. Hemsaýaňa ýagşylyk et diýipdir. Tekun mu'minen, o mu'min bolarsyň diýipdir. Hemsaýada üç form bolýar. Bir bolýar kafir bolýar. Hakka hemsaýy eda etmeli şoňa. Zerer bermeli. Peýda ýetirden getir, zerer bermeli. Bir hakka musulmany bolýar. Hem hem hakka hemsaýy gir, hem hakka musulmany we salamy we we aleýki we jynasyna goşulmaklyk bar, toýuna goşulmaklyk bar. O jüdägene bir has bir wezaifler bolýar musulmançylykda. Bir bolýar hem hemsaýa, hem musulman, hem de öz familiň haky hyşaban diýip bolýar. Olarda sen näme raýat etmeklik gerek? Giden mu'min bolarsyň diýipdir. Wa hibbe lin-nas ma tuhibbu li nefsik. Özüňe gawarýan zadyňy halka da gawar diýipdir. Tekun muslimen, onda çyndan Hudaýa teslim bolarsyň diýip. Musulmana wagy bolarsyň. Özüňe gawarýan zadyň. Sen haýsy bir zat bolsun, iýmeden bolsun, içmeden bolsun, geýmeden bolsun, özüňe gawarýaňmy? Şony halka da gawarmaklyk. Dagal iýdirip bilmeseň, eý, kaşka iýdirip bilsem da. Sapar Myrat şu Sapar Myratlar bilen bir gawy gürrüň eşitdim men şondan. Şu öýüňize zat alyp gideňizde diýe gara ýerimden allan gidiň diýe da. Şaýat garyp gasar bolsun, görsün, höwes etsin diýe, iýip bilmesin diýe. Çykanda bäri alyp gaýdanda ha rengi-rengi nuşabalary, zatlary şaýat asan bary bolsun bende höwes etsin, senden oňa beribiljek diýe. Sen şony bir muşemmer rengide bir zatda dolaşdyryp öýe salmaklyk. O mümkin bolsa, başga musulman doganlaryňa da şu suratynda bar ahim iýdirmeklik. Ve la tekturu zihk diýipdir. Kän gülme. Fe inne ketrete zihk tumitul kalp. Kän gülme, ke kän gülmeklik ýürek öldürer diýen. Gadim zamanda bardy men bilmeýän indi bardy. Barnamyna sopejama bardy bilýän. Fakat gülme. Fakat gülme. Peygamber näme diýýär? Kän gülme diýýär. Kän gülmeklik ýürek öldürýär diýipdir-de. Ýürekde bir nuraniýet bar, ýürekde bir lillahiýet bar, ýürekde bir aglamaklyga bir jezebe bar, bir istedat bar, ýürekde bir fikr etmeklige bir kuwwa bar, ýürekde bir esasat ruhany bar. Kän gülmeklik ýürek öldürýär diýipdir. Otam şo taýda musulman dogan şoňa çyndan marahym habardar bolmaklyk gerek. Şi Pygamber Hudaý salamyň şu näçe 5 däne zat boldy. Göwräňi çekmeli zat biri näme? Haramdan Allah'ın etme diýenlerini göwräňi çekmeli. Allah Taalanyň saňa beren zadyna razy bolmaklyk, hem taýaňa ýagşylyk etmeklik, özüňi gawarýan zady başga musulman doganyňa gawarmaklyk we kän gülmesizlik. Pygamber Hudaý salam öz sünnetinde şi ki haddil imkan tebessümmüşdik da. Bir ha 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 ilap gülmek ki ýok pygamberde. Gaty gülen wagty şey ak dişlerini hakka aýyp barahym bir dişler berildi bolarmyşdyk da. Bu köplenç ýene tebessummuş. Şony inşallah öz zindigimizde atdy etmeklik Pygamber Hudaýsamyz çehresini gözländen bir lepkant bar diýär, da bir açyklyk bar diýär. Şo şo gyýafanda sen özüňi alsaň, Hafyz Muhammed Kerim Saleh bar. Hafyz Muhammed Kerim Saleh tanýaňmy? Jemaat tebligiň emirleriniň biri. Şoň ýüzünde şoparym şo. Şoň gözände gülüp duran ýaly şo bende. Şony öwrenip durşy ýa ol doga şeýlemişdik men bilmeýän. Her wagt şoň gözýände ýüzi gözüni gülüp duran ýaly şu. Allah temizden towfik bersin. Wessalamu aleýkum.